Pyýada aýlanmany gowy görýän. Şäheriň içine aýlanyp. Biz ýetip, bolsa bizi ugratdylar, özüm ulagym jeren alyp. Ehe! Oho, dostlar, salowmaleýkim. Aýlanmadyk bolan duşuşygam däl ekeni. Gowumy tapdyň ýaňy saýlan gowumy? Tanaýaňmy muny? Dostum, dostum. Işler gowumy? Hawa. Eý, tanamadyňlaý meni? Eý, goý, muňa tan, eý, tanamok. Tanamok diýmäý-ow. Ýüzüň tanyşyp al bilen. Eý, diýýäň-aý. Menem tanamok. Bu kim bu? Ýok, e, dostum-ow, dostummy? He, dostuňmy? Ohohoý. Seň dostlugyňy men tanaýanam haýsy? Haýsy dostumy tanaýaň? Gurt tanaýaňmy? Hawa. Berdişi? Hawa. Goşy? Hawa. Bezirgenem tanaýaňmy? Ana şolaň obadaşy-da. Ha, şolaň obadaşymy? Aý, dostlar, gabat gelip ýörün, işlerimiz gowumy? Aý, sen meni tanamadyň öýtýän, hä? Eý, waý, ýaman gaty görýän-aý. Oho, hany, oba bardyň-a? Ýük eltdiň ulagyňda, dükan eltdim seni, salgy berip. Bilýäňmi? O, ana. Şeýtan-ow, tanasan-ow diýýä, diýýäň aýdýan-aý. Gowy ýagşy. Özüň gowumy ýagdaýlaryň gowumy? Işleriň gowumy, işläp ýörmüň? Ýörälim-le. Hawa, ýagşy. Nirä gaý, nirä urukýaň-ow, nirä? Gidip durok, ýör, ýörälim. Wagtyň gitýänini näbilýäň-aý, sen otursana-ow, otursana şuň ýaly ýerde. Mydama gabat gelip duran-ow, oglanlar-ow. Ýok, bilýän, iş ýatyr-da-how. Ýatyr dämi? Hawa, iş. Ol ýatyr, bu oýa dur-a, oýa duranyň ýanynda duraly-a birazajyk. Wagtyň bolanyny nädip bilýäň? Wagtyň bolanyny nädip bilýäň? Hany sagadyň bar, wagtyň bolanyny nädip bilýäň? Wagt. Ýok. Mende de sagat ýok, ýöne siziň wagtyňyz bolandyr. Bolandyr. Bolan bolsa bar. Bo. Bolýar, sag boluň, saglykda görşeliň. Gelip durma şeýdip o. Şeýdip dynç alaýmasaň. Dynç almak bolanok. Gitmene, how. Hawa. Aý, nätdiň? Hem bundan Ne bir zadyny galdyrdyň hany? Hawa, seni galdyrdyk o. Weý, men gitdiler. Aýyp görme, şu kelläňi üýtgedip barýar şu. Ýöräli, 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 ýöräli. Beýle-de däl, beýläk gitmeli. Bolýar, sag bol.